Soňky aýlarda Mari welaýatynyň bir näçe etrafynda esasanam ýaşlaryň arasynda öz janyna kast etmek wakalarynyň göz görteli köpelendigini synlasa bolýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 17 oktýabrda Sebitden maglumat berdi. Türkmen häkimetleri we metbuat serişdeleri bu ýagdaýlar barada açaçan gurrun gozamayan mahaly yerli synçylaryň we saglyk işärleriniň ençemesi mesele jemiyet we hökümet derejesinde üns berilmelidigini aýdýar. Soňky wagtda ýaş ölüm juda köpelli. Olaryň esasy ölegini ýaş nesil, ýagny mektep okuwçylary, harwurlukdan boşap gelen ýigitler we täze durmuş guran ýaş satynjalar emele getirýär. Diýip ýagdaýlardan habarly Mari etrawynyň ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz soňky bir näçe aýyň dowamında bolan şeýle wakalaryň bir näçesini ýakyndan öwrendi. Ýakynda bolan wakalaryň birinde 8-nji synpda okuyan bir oglan howlusyndaky agaçda asylygy tapyldy. Ejesi işden gelip öýde biraz güýmenip howla çykanda oglunyň bagda asylygy duranyny görýär. Oglu sowuk eken we näme sebäpden özüni asandygy belli däl diýip ýagdaýlardan ýakyndan habarly marly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Yeni bir wakada mektebi tamamlan ýaş gyzyň oksuz kislatasyny içendigi sebäpli ýoğulandygynyň üstü açyldy. Gyzyň ýakyn garyndaşlaryndan biriniň anonimlik şertinde aýtmagyna görä, ol enatasynyň edendigi aýdylýan basyşlaryna çydaman, giýje ýatmazyndan ozol oksuz içip öz janyna kast edipdir. Ol bir oglan bilen halaşýardy. Onuň enatasy muny anyklandan soň oňa azar berip başlaýar. Hatta sen gyýdalsyňdyr diýip ony ginekologiýa barlygyndan geçirýärler. Bu wakalardan soňra gyýz öz janyny kast etdi diýip çeşmämiz aýtdy. Şeýlede ýakynda Mari etrafynda bolan bir wakada täze öýlenen bir oglan üstüne salyarka ýagny dizel ýangyjyny guýup özüni otlaýar. Waka ýakyndan şaýat bolan bir çeşmäniň sözlerine görä, onuň toýda geline geçirilen we daklan altyn gyzıllary amanat almagy we munyň üstüniň açylmagy netijesinde gelini bilen arasynda dören oňşuksuzlyk sebäp bolýar. Bu gyzıllaryň amanatdygy gyýda we gyýz tarapy aýdylmandyr. Toýdan soň oglan gyzıllary alyp eýesine berjek bolýar. Gelin gyzıllary bermän aýrylyşyp ejese öýüne gidýär. Oglan kellesiniň gyzgynyna üstüne salyarka goýup özüni otlaýar. Ol hastahanada ýatyp soňra da ýogarly diýip çeşmämiz anonimlik şertinde gurrun berdi. Sebitde bolan wakalaryň ýene birinde çagasy ýogalan bir ýaş adam perzendiniň mazarynyň ýanynda ölü tapyldy. Geçirilen medisina dernewlerinde onuň hem oksuz kislatasyny içip ýogalandygy anyklandy. Wakadan ýakyndan habarly çeşmämiziň aýtmagyna görä 3000 manat çemesi aýlyga işleýän bu adam çagasy yaramayan mahaly 10.000 manat prosentina pul karzalýar. Çagasy öldü. Şondan soň herkim çagany prosent alyp haram pul bilen bejertdiň diýip bu adamy çaganyň ölümine sebäp etdi. Ol durmuşdan utuldum diýip bagyr agyrsy çekip ýörkä hastalary we dogan garyndaşlary oňa wyjdan azabyny çekdirýärler. Şondan soň ol çagasynyň ýoğulan ýerine baryp oksuz içip mazarlykda janyna kast etdi diýip çeşmämiz gurrun berdi. Azatlykda bu wakalaryň haçan we nirelerde bolandygy barada takyk maglumatlar bolsa-da redaksiýa howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Azatlyň bu ýagdaýlar barada Mariňiň degişli häkimetlerinden, şol sanda saglyk we polisiýa bölümlerinden resmi tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Ýagdaýlara syn edýän yerli synçylaryň we saglyk işärleriniň ençemesi Sebitde emele gelen bu pajgaly tendensiýanyň sosial-ykdysady krizisiň aýdyň alamatlarydygyna ünsü çekip, munyň juda alada döredýändigini aýdýar. Janyna kast eden adamlaryň durmuş tejribelerine seredenmizde bu wakalaryň köpüsine işsizlik, mali kynçylyklary, bergi prosentina karz almak, munyň bilen ilteşikli döreýän saglyk hususanda psihiki, ruhy saglyk problemalary sebäp bolýar. Munyň öňe alynmasa bu wakalaryň hasta köpelmegi ähtimal diýip yerli synçy anonimlik şertinde aýtdy. Synçylar we saglyk işärleri bu mesele hökümet we jemiyet derejesinde üns berilmelidigini, bu wakalaryň sebäpleriniň öwrenilmelidigini, olaryň öňüne almak üçin düýpli çäreleriň kabul edilmelidigini belliýärler. Bu wakalary ýurtdaky ykdysady kynçylyklardan başga da psihologiýa tarapyndan seretmeklik ören wajyp. Adamlaryň ruhy saglygy ejizlän mahaly olary
ýazgarman, olary diňlemek we goldaw bermek ören wajyp. Muny amal etmekde hem jemgyýetiň hem de hökümetiň roly ören uly. Adamlara psihiki goldaw bermek üçin şertler, ýörite merkezler döredilmeli, psihologlara ýüz tutulmaly. Dip marly saglyk işäri anonimlik şertinde aýtdy. Şol bir wagtda ol Türkmenistanda ilatyň aglaba bölегiniň psihologlara däldi, palçylara we mollalara ýüz tutýandygyny hem sözüne goşdy. Olar hem özleriçe diagnoz goýýarlar. Ýyzyna gara düşýär, dogay edilipdir. Göz dil bar diýip bir çümmük duz berip goýberýärler. Janyna kat etmeň öňüne alyp boljak. Betbagçylykdygyny ýatdan çykarmaly däldir. Dip marly saglyk işäri bellidi. Türkmenistanyň häkimetleri we media serişdeleri bu ýagdaýlar barada açça-çan mesele gozamaýarlar. Ýurduň statistika baradaky döwlet komiteti hem bu hadisalar baradaky statistikany açça-çan mälim etmeýär. Daşowdyň döwlet dükanlarynda buhanka çöreginiň satuwda bolýan pursatlary azaldy. Adyk önümleriniň ýene-de gymmatlap başlan pursatyna gabat gelen bu ýagdaý yerli ýaşaýjylaryň adyk üçünçüligini ýene-de kynlaşdyrdy. Daşow welaýatynyň döwlet dükanlarynyň öňünde şuwunlar, nowatlar köpelip başlady. Adatlyň yerli çeşmeleriniň söýlerine görä nowatlaryň döremegi bahasy 60 teňelik arzan buhanka çöreginiň tekçelerden ýetip başlamagy bilen bagly. Günde diýenýaly hökümet dukanlarynyň öňünde çörek üçin uly nowatlar döräp başlady. Adamlara çörek ýetenok, çörek getirýän ulyň haçan geljegi belli däl. Şol sebäpli adamlar dukanyň öňüne garawullaýarlar. Emma ähli adam bütün günni sarp edip çöregi nowata durup bilenok. Maşin gelenden soň 5-10 adama buhanka çöregini adam başyna 2den berýärler we buhanka gutordy. Alsaňyz lavaş we tamdyr çöregi bar diýip aýdýarlar. Emma buhanka çöregi arzan bolanlygy sebäpli buhankanyň haridary köp. Dip Daşoğuz şäheriniň ýaşaýjysy 17 oktýabrda gurrun berdi. Buhanka çöregi döwlet dükanlarynda satylýan subsidiýerlenen azyk önümleriniň düzümine girýär we oňa haridar adatça köp bolýar. Emma soň hepdelerde oňa bolan islegleriň hat hem artandygyny gurrun beren çeşmeler alyjylaryň arasynda diňe adaty raýatlar däl, eýse azyk önümleriniň sowdasy bilen meşgullanýan hususy telekeçileriň hem köpölenligini aýdýarlar. Döwlet dükanlaryndaky ýagdaýdan habarly çeşmeleriň söýlerine görä buhanka çöregi 60 teňeden her adam başyna sanly görnüşde satylýar. Şol bir wagtda onu goşmaça pul berip has köp moktarda satyn alyp bolýar. Buhanka çöreginiň haridarlarynyň arasynda garwanyşhanalar hem bar. Bollumsa Gurban Sultan Ece taraplarına ve Daşoğuz şäherine husus dükanlar, barlyk çiýişlik we spirtli içkileri hödürleýän garwanyşhanalar hökümet dükanlaryndan buhankany 2 manatdan satyn alýarlar. Dip çeşme gurrun berdi. Döwlet dükanlaryndaky arzan çörek köp maşgalalaryň azy üçünçüligini düzýär. Bazardaky we hususy dükanlardaky çöregiň bahasy bir näçe etse gymmat bolup, köp maşgalalaryň ony satyn almagy maddi mümkinçiligi bolmaýar. Beýleki azyk önümleriniň has gymmatlan wagtynda arzan çörek esasy iýmite öwrülýär. Daşowly ýaşaýjylaryň söýlerine görä welaýatyň çäginde şuwunlar et aşy gymmatlapdyr. Sebäbi bazarlarda häzir et aşy gymmatlan soň köpçülik çörek bilen oňuşmaly bolýar diýip çeşmeleriň biri aýtdy. Yerli ýaşaýjylar häzir welaýatda etin gytalanlygyny satylýan halatynda 1 kilogramynyň 110 manada ýetýänligini aýdýarlar. Welaýatda umuman et ýok, bar ýerinde de 110 manatdan satylýar diýip ýaşaýjy aýtdy. Käbir daşowuzlar arzan et gözläp başga welaýatlara gidýärler. Çerjewde Türkmenawatda arzan bahadan et satylýar diýip eşitdik we polisiýanyň basyşy esasyna hususiýetçileriň elindäki etin bahasy hem arzanlapdyr. Şol sebäpli kimde öz maşyny bolsa, şol ýere baryp 15-20 kilogram we ondan artyk et satyn alýarlar. Dip boldum saat etrawynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň habarçylary häzirki wagtda Ahal welaýatynyň döwlet dükanlarynda arzan bahadan doňdurulan etin satywa çykarylandygyny habar berdi. Mundan öň habarçylar Aşgabat, Balkanawat we Türkmenawat şäherlerinde doňdurulan etin satywda peýda bolup başlandygyny aýdypdy. Ahal welaýatynda 1 kilogram sigaretiniň bahasy şuwlar 120 manada ýetýän mahaly alyjylara çäkle mösberde satylýan doň etin haridary aşy köp bolup onuň sowdasyna polisiýa tarapyndan gözegçilik edilýär diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy 16 oktýabrda sebetden maglumat berdi.
Türkmenistanda azyk krizisi 8 ýyl bäri dowam edýär. Emma hökümet bu ýagdaýy ne açyk boýun alýar, ne de ilady düşündürüş berýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Çağılar Fondy UNICEF Guramasynyň şu aýda çap eden täze hatawatynda dünýäde çağılary edilýän zulmy we onuň netijelerini görkezýän sanlar çap edildi. Maglumatda Türkmenistandaky ýagdaýy hem baha berildi. Ýewropanyň we Merkezi Aziýanyň 15 ýurdunda 1 we 14 ýaş aralygyndaky çağılaryň fiziki zuluma sebäp bar bolmagyna degişli prosent görnüşinde berilen maglumatlara görä Türkmenistana degişli san ýokary bolup, ýagny ortaça 49% golay görkezilýär. Ondan oğlan çağılaryň 53%, gyz çağılaryň 45% zorluga sebäp bar bolýar diýilýär. Deňeşdirme üçin hasabata görä Gazagstanda ortaça görkeziji 14%, Özbekistanda 29% barabar. Şeýle-de maglumatda 14 ýaşyna çenli çağılaryň terbiýesi üçin fiziki jaza zerur diýip hatap edýän ulularyň pikiri esasynda gelinen netijeler hem görkezilýär. Bu kategoriýada hem Türkmenistana degişli görkeziji ýokary bolup 9% diýilýär. Deňeşdirme üçin Gazagstanda bu san 4% we Özbekistanda 14% barabar. Maglumaty görä dünýäde her 4 minutda bir çağa zorlugyň pedasy bolup jan berýär. Ýylda 30 000 çağanyň we 20 ýaşyna ýetmedik ulularyň zorlukdan ölýänligi bellenýär. Dünýäde 1,16 milliard çağa öýlerinde zorluga ýygyderli duçar bolýar. Olaryň 3den 2 bölegi hem fiziki hem de psihiki basışa sebäp bar bolýar. Dünýäde 90 million çağanyň seksual zorluga duçar bolýanlygy hem UNICEF-iň täze hatawatynda aýdylýar. Türkmenistanda çağılara görkezilýän zorlugyň dürli görnüşleriniň ýörgünligini, çağılara hem fiziki temmi berilýändigini, hem de ruhy basyş edilýändigini Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we söhbetdeş bolan türkmenistanlylar ençemegede gürrüň beripdi. Türkmen jemgyýetini çağılary urmak we üstüne gaýgyrmak, temmi bermek ýaly ýagdaýlara adaty da tökmünni seredilýär. Türkmençilikde psihologiýa ösmedik. Şol sebäpden çağa diýenletdirmek üçin ol urulýar, daňryp goýulýar. Garanky zaýy padwala salyp gawamak ýaly ýagdaýlar bilen terbiýelenýän çağalarken ýöne bir terbiýemi, edýetmi, köplenç pikir hem edilmeýär. Öýde çağalar urulýar, hatda käy halatlarda bu urulary çydaman öz zanlaryny kasd edýänler hem bar. Dip Azatlygyň çeşmeleriniň biri gurrun berdi. Azatlyk radiosy çağılary zorlukdan gorumak meselesine başlap ýürüýte gepleşik taýýarlapdy. Şonda Progress Fondunyň we saglyk programasynyň başlygy Aýnawat Ýaýlymowa Azatlyk radiosyna beren interwýusynda çağılar babatyndaky zulum jemgyýetiň umumy ýagdaýyndan habar berýär diýen pikiri öňe sürdi. Авторитар yurtda medeniyet adamların arasındaki gatnaşıklar zorluğu, agresiya esaslanyan yalana dayanmalı bolýar. Bu bolsa senin içki dünýäňde uly saçkynlara sebäp bolýar. Adamlar maşgalada aýalyna, ýoldaşyna, şagatyna garşy zuluma baş goşup, gaharny şu ýerlerden çykarjak bolýar. Bu bir täze ýagdaýdal, kän adama tanış ýagdaýdyr. Bizim patriarhal jemgyýetimizde aýaly başdan çagan, ýaşdan bir saklamaly ünlü edilýär. Dinantakda bizim jemgyýetimiz travmirlanan, murkuda ýaşaýan şahsiýetleri kemale ýetirýär. Travmalar şagalykda başlanýar. Dip Aýnawat Ýaýlymowa saglyk programasynyň çäginde aýtdy. Hormatly radio dinleýijiler, bu gepleşigi öňümizdäki şenbe güni ýene-de gaýtalap ýazgyda efire bereriz.